Hemmeňize salam dostlar. Bugünkü sanymyz şuň keçen däl turnir barada bolar. Eger siz kimin çykyşyny alan bolsaňyz tez ýerde hökman belläň. Biz bolsa haýal etmän başlaýas. Mausar Evloyev we Nick Lentz. Birinji raund deňrak geçdi. Ýöne Evloyev gorkulýagda düşdi we tas gelitine düşüpdi. Lentz soňam gelitine geçirjek boldy. Ýöne hiçden başa barmady. Ikinji, üçünji raundda niýin ýa-da çeklerini bildirdi we Mausar ýuwaşlyk bilen öz ýeňişini aldy. Ýöne näme üçin studýalar Mausara ýeňişi deň netije bilen berdiler. Ýöne näme bolsa-da ol ýeňiş kazandy. Mausar UFC'de 4-nji ýeňişini kazandy we top 10 ýaşdan adam sorady. Ýöne Dana White knockout bilen ýeňişine garaşýam diýen. Sarkyan bilen Frelova arman başynda ýam low kick tutup takedown açyrdy. Met turjak boldy. Ýöne ýene takedown düşdi. Sarkyan'ın takedown köp boldy we her ýerdekden ol tempini ýokarlandyrdy. Ýam soňunda kimin ýeňjegi dälle Sarkyan knockout edip bilermi diýen sora boldy. Netijeler 2-30-20 we studýalaryň bir hatda 30-20 halten beripdir. Sarkyan tiýdiň istedi. Ýöne moňa garamazdan Sarkyan'a top 10 ýaş garşydaş berseň bolarmy diýen. Martina Rodriguez we Amanda Riguez. Birinji raundda duşuk deňeşdi. Amanda tekel saýlan diýseň bolýar. Ýöne ikinji raundda ol agyr urugy goýberdi we ýere ýykyldy. Birinji Rodriguez sudýa saklan roýdup oň ýandan gaýtdy. Ýöne onu ýalňşanyny bilip, soň sudýa saklar ýalydy burdy. Mahmud Muradov we Andrew Sanchez. Birinji raund ýekelik urugularda Muradov azjyk öňe saýlandy. Olaram köp urugy geçirdi we köp ýerine bardy. Dyýdy bilen depjek bolan ýerim bar. Ýöne Sanchez oňa jogap bermegi başardy. Ikinji raundda Andrew jab gowdegdi. Ýöne Muradov arasyna jogap berdi. Raundyň soňuna bolsa Muradowyň bir ksan urusy gow işledi we raundyň soňuna aldy. Soňra bular 3-nji raundda adrak haýalladylar. Muradov goýuran urusyna soň derre özüne gelip öz overhand'yny urdy we Sanchez aýagy üstüne durmak kyn boldy. Şeýlelik bilen Muradov UFC'de 3-nji ýeňişini aldy we inni karşydaşy top 10 ýaşdan bolar. Chandler we Hooker. Birinji aýtmal zadymyz Chandler'ın şatlykly we bagtly ýedi. Olar ören haýal başlady. 2 minutyň içinde diňe Hooker'ın low kicklerini gördük. Ýöne raundyň ortasynda Chandler'ın agyr urusyny gördük we Hooker ýykyldy. Chandler haýran galyrdy. Men duşuk deňrak geçirim diýdim. Ýöne ýa Hooker arkaňlaşdy, ýa da Chandler hasamynamly boldy. Hany görers, Chandler'ın indiki garşydaşy kim bolar? Ýeňilkile öňem gazaklady, inni hasam. Ören garaşlayan duşukdy we garaşanyňa degdi. Men geçen sanymyzdaky ýadan prognozumam dogry çykdy. Birinji raundda McGregor diňe öňe ötdi we çepel bilen gow degdi. Ýöne Dustin aýagy üstüne saklandy. Dustin low kick syňdy, hatda takedown geçirdi. Ýöne Conor turdy we egni bilen, tirsegi bilen arany açandan soň bolsa göni çepel bilen urdy. Ýöne Dustin oňa çydady. Arasyna bolsa gow jogap gaýtarmak başardy. McGregor raundyň ortasynda durup diňjali we başlanan göni öňe algady. Dustin bolsa low kick bilen garşy aldy. Conor Dustin low kicklaryny saklasa da oňa täsir etýäni bildirdi. Pariýa bolsa urudan gaçmany taýinlanyny bildirýär we çydaýar. Soňra bolsa Dustin birden uruglaryny zyňdy we ikinji raundda Dustin Pariýa Conor McGregory teknik knockout bilen ýeňdi. McGregor muştoklar bolsa Habib bilen rewanşyny görmekden mahrum boldular. McGregor Dustin low kicklary ýerine düşendigini we aýagynyň ölýägdäne gelendigini aýtdy. Inni Dustin Pariýa ýygydyr 2 ýeňişi bilen. Häzir kim bilen çykjak belli däl. Hany görers, belki Conor Pariýa rewanş ýa-da Habib Pariýa rewanşy bolar. Bu duşuga Habib şeýle diýdi. Toparyňy çalyşsaň, seni çempion eden sparring partneriň taşlasaň, soňra kiçik çagalar bilen sparring etseň şeýle bolýar. Sebäbi olar hakykatdan daşyrakda diýdi. Soňra bolsa Instagramda siz ony seýýän bilersiňiz, ýigrenmem. Ýöne siz ony syýlamaly. Bu oglan bu sporty gördi. UFC hemme zat üçin sag bolun. Dana White men sen syýlaýan idi. Bilemok, olmany Conor üçin ýazymy ýa-da Dana White üçin. Nähili däl sport we nähili däl divizyon. Hemme zat inni başlaýar. Dostlar, size öz pikiriňizi tez ýerde ýazyň. Basym görüşürüz. Agza bolup dostlaryňyz bilen paýlaşmagy ýatdan çykarmaň. Siz bilen bolsa MMA Türkmenistan YouTube kanaly.